9-cü bölük. İslamdağı ayalдар. Enenin jüregi bizdin akılna satыбыз üçün eň ele ыңгайлуу aydo ayanty. İslamga çyn jüreginiň berilgen ene özündöй bolgon baldardy tarbiyalap çoňoýtat emespi? Birok attiň, bizdin baldar İslamdan öte alysta turgan, je bolboso özülörünün dinine kaydygeri kıla turgan çöýrede ösüp çoňoýup jatışat. Anın jyňtygy emne bolary belgili. Fatima radiyallahu anhanın tasbihi. Allah'tı dağazalı sözleri. Bir jolu Ali radiyallahu anhu özünün okuçusundan mınday dep sorady. Paýgambarymyz sallallahu aleyhi ve sellem'den en kımbatly jana süýükli gyzy Fatima radiyallahu anha turaly okuýa aýdyp bereyinmi? Fatima radiyallahu anha özü eginde jargylçaka tartkandykdan koldorun çor baskan ele. Al özü üýüne çanaştar menen suw taşygandykdan gökreginde, iýinderinde alardyn izleri galgan ele. Al özü üý şypyryp tazalap, üý okatlarynyň baryn özü kılgandykdan anyň giýimleri dagy kir ele. Bir jolu Medinaga soguş tutkundaryn alyp gelişdi. Men aga Allah'tyn elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'ga baryp, saga golgabyş kıla turgan gızmatçy surap gel dedim. Al Allah'tyn elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'ga baryp, anın janynda göp el turganyn görüp, eldin gözünçe mınday suraw menen kaýrylgandan uyalyp, kaýryla albay geldi. Ertesi Allah'tyn elçisi sallallahu aleyhi ve sellem bizdin üýge özü gelip, Fatima, geçe maga emne jumuş menen geldiň ele dep surady. Al uyalyp hiç nerse aýta algan jok. Men, o Allah'tyn elçisi sallallahu aleyhi ve sellem, Fatima radiyallahu anha özü jargylçak tartıp, özü suw taşygandykdan goldorun çor basyp, iýinderi gökregi tak boldy. Al daima üý tazalap jana üý okatlaryny kılgandykdan giýimleri bat-bat girdeyt. Men aga tutkundar turaly aýtyp, sizge üý gyzmatçy suraganga jiberdim ele, dedim. Oşonda ele Fatima radiyallahu anha dagy, biz Ali ekөөzdün bir goýdun tersinden başga salınıp jatarga dagy hiç nersebiz jok. Agada erteň menen töge jem salyp berebis dep aýtgan deşet. Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem mınday dedi. Fatima, çydamdy bol. Musa paýgambar aleyhissalamdyn jananyň aýalynyň bir ele töşegi bolgan. Al dagy Musa aleyhissalamdyn çapany edi. Allah'tan gorkula. Aga garata bolgon öz milletiňde atgaryp, üý okatyňdy özüň gyl. Jatarda Subhanallah dep 33 jolu, Elhamdülillah dep 33 jolu, Allahu Ekber dep 33 jolu aýtyp jatyp jür. Bulsaga gyzmatçydan daga jakşyrak jardam beret. Fatima radiyallahu anha, Allah jana anyň elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'ga ırazymyn dedi. Emisler garap görgülöçü. Paýgambarymyz sallallahu aleyhi ve sellem'den eň süýükli gyzy uşunday ahwalda jaşagan. Azyrky zamanda ortaça ele kamsyz bolungan üý biledigi aýaldar bolsa, üý okaty menen alek boluşdy, özülörünün darajalaryna tura gelbegen, tatyksyz iş dep esepdeşet. Alarga bardyk jerlerde, bardyk uçurlarda gerek bolsa, vannada da jardam gerek. Kanday gana aýyrma. Bul hadiste Allah destö sözlörün zikirde jatar aldynda aýtuw görsetilgen. Başka hadislerde de Allah'tın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem Fatima radiyallahu anhaga ar farz namazdan keyin Subhanallah'unu 33 jolu, Elhamdülillah'ni 33 jolu, Allahu Ekber'ni 33 jolu, jana bir jolu La ilahe illallahu vahdahu la şarike lahu, lahul mulku ve lahul hamd ve huve ala kulli şeyin kadir. Allah'tan başka Hudaý jok. Al jalgyz. Any şerigi jok. Bilik aga gana taandyk. Any gana daňazalaşat jana al bardyk nerselerden küçtü dep aýtusuna geňeş bergen. Ayşa radiyallahu anhanın Allah jolunda sadaka taratyşy. Bir jolu Ayşa radiyallahu anha 100.000 gümüş tyýiny bar 2 kap beleg aldy. Alany gedegin baldarga tarata başladı. Geçinde özünde bir dağı gümüş tyýiny galgan jok.
Al günü al oruza garmagan ele. Anın kızmatçı ayalı ağa bir sındırımdan jana az-maz zaytun mayın oğuz açtıruu üçün alıp gelip, oğuz açkanga biraz et alganga biz özübüzgö bir gümüş tıyın kaldırdık go dep oýlaýym, dedi. Ayşa radhiyallahu anha emi öküngөнгө geç bolup kaldy. Eger sen bul turaly murdar gaýtganyňda, balkim biz üçin bir gümüş tıyın kaldyryp goýat elem, dedi. Ayşa radhiyallahu anha Muaviya radhiyallahu anhudan Abdullah ibn Zubayr radhiyallahu anhu janada başka sahabalar radhiyallahu anhumlardan uşul syakty beleklerdi bat alıp durar ele. Ankene bol mezgil aýmaktar birinin artyndan ekinçisi musulmanlardan goluna ötüp önügü gösünün jana berekeni uwag ele. Oşoga garabastan Ayşa radhiyallahu anha jönököy jana jupunu jaşaýdy. Qaraglaçy, özü 100.000 gümüş tıyındı jardylarga taratıp, oşol ele mezgilde oğuz açuu üçün biraz et satıp aluunu oýlagan emes. Bizdin wagtda bolsa, mınday okuyalar boluşu mümkün emesdey sezilet. Birok kim sahabalar jönünde oý jugurtup, tartibin tanygan bolsa, bul bola turgan ele nerse. Ayşa radhiyallahu anha turalu uşul syakty okuyalarda köp aýtyşat. Bir jolu al oruza garmagan ele. Oğuz açarga bir sındırım nandan başka eş nersesi jok bolçu. Oşol uçurda ağa bir beçeri adam geldi dağı jey turgan bir nerse surady. Al kızmatçı ayalga oşol galgan nandy berüsün ötündü. Kızmatçı ayal, eger men ağa bul nandy berip koysam, oğuz açkanga özübüzde eş nerse galbay galat dep makul bolgon jok. Ayşa radhiyallahu anha al turaly oýlanbaýla goý. Meýli, al sındırımdan ağa ele buyursun, dedi. Bir jolu al jylan öldürdü. Düşündü ağa, Ayşa, sen musulmandy öldürdüň, dep aýtgan elesti gördü. Al, musulman kişi paýgambardyn jesirinin üýüne gantyp kirdi, dep surady. Al, başka turpat menen gelbedibi, degen jogap boldu. Al çoçu oýganyp ketdi daga, oşol ele zamat sadaka katary 12.000 kümüş tıyın taratuga jönödü. Ankene bul ölçüm musulmandy baykosudan öldürüp alganda tölönö turgan kundum baasy ele. Urva radhiyallahu anhu mınday deyt. Men Ayşa radhiyallahu anhanın sadaka katary 70.000 kümüş tıyın taratıp jürgönün görgemin. Al emi özünün giyip jürgön giyimi jamaatçy ele. Ayşa radhiyallahu anhanın Abdullah ibn Zubayr radhiyallahu anhuga ötü açusu gelişi. Abdullah ibn Zubayr radhiyallahu anhu Ayşa radhiyallahu anhanın ağasının balası bolgon. Al any şunçalyk jakşı görör ele. Antkeni any bagyp çoňoýtgan ele. Zubayr radhiyallahu anhuga anın özü muhtaçlykda, jakyrlykda jaşap jatyp daga sadaka üçin ötü köp sarp kılışı jakçy emes. Bir jolu al özünün narazylygy turaly biröne aýtyp jatyp mınday dedi. Men ejemdi toktatышym gerek. Ayşa radhiyallahu anha bul turaly bilip jana aga uşunçalyk açusy gelip, ekinçi Abdullah radhiyallahu anhu menen süýleşböge ant berdi. Abdullah ibn Zubayr radhiyallahu anhu anın mınday ant berişin gütken emes ele. Al ejesine bir neçe jolu anın atынан süýleşgenge kişilerdi jiberip, birok al baryna men ant bergem. Al antymdy bozgum gelbeyt, dep jogap berip jatdy. Akyry al Ayşa radhiyallahu anhanın üýüne Allah'tın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'din enesinin tuğandarından 2 kişini al turalı aýtyp süýleşүү üçin jiberdi. Ayşa radhiyallahu anha alardy üýge girgizip köşegönün arajagынан turup süýleşүүge mümkinçilik berdi. İbn Zubayr uğurdanıp alar menen goşa girdi. Alar süýleýi başlaşganda al çydap turalbay köşegöden çıga galyp ejesin guçaktap ıylap geçirim surap girdi. 2 kişi Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem musulman menen süýleşpey goýuşga tyýuu salganyn eskertişip, Abdullah radhiyallahu anhuga boluşup jatışdy. Bul hadisdi ukkandan keyin Ayşa radhiyallahu anha Allah Taalanyň karынан gorkup, burkurap, ıylap jördi. Al Zubayr radhiyallahu anhuny geçirip jana any menen süýleşe başlady. Antym buzgandyktan kunun töleş üçin al kuldardy birinin artyndan ekinçisini boşata başlady. Oşentip 40 kuldu boşatdy. Giyin al antym buzgandygyn estegen sayın jolugy suw bolgonga çeyin jaşyn tögü uýlar ele.
Adır biz erteden geçke çeyin oylanboy bere bergen antlarız atkarılıp jataby je jokbu? Tınsyzdanyp jatabızby? Emi argim özüne oşul surany berip jana aga jogap berip görsün. Çındygynda ele Allah Taalany jana anın atyn urmattap bergen uwada antlary atkarylbay kalgan uçurlarda kanday gana sanaga batyp kynalganyny garaglaçy. Muna biz Ayşa radhiyallohu anha antyn buzup algan uçurda estep burkurap, ıylap jatkanyn görüp durabys. Ayşa radhiyallohu anhanın Hudaýdan korkuwçulugy. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'den özünün kımbatlı ayalı Ayşa radhiyallohu anhaga bolgan süýüsi turaly kim bilbeyt. Andan barынан kimdi jakşy görörün suraşganda al Ayşa dep aýtgandygyny aýtyp jürşet. Al İslam şariat maselelerini uşunçalyk jakşy bilgendikden köpdegen ulu sahabalardagy dini şariat maselelerini çeçüde aga gaýrylyşgan. Cebrail aleyhissalam perişte özü aga salam aýtgan ele. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem bir jolu aga al anın beýişdegi aýaly bolory turaly aýtgan. Gaçan eki yüzdüler Ayşa radhiyallohu anha turaly uşak taratışganda Allah Taalanyň günösüz ekendigin tasdiktap Kur'andan ayat düşürgen. İbn Sa'd'ın aytusy boyunça Ayşa radhiyallohu anha Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'den başga aýaldarynyň astynda Allah Taala ıýgyrgan artykçylygyn atap ötken. Allah jolunda kantyp özünün malyn, dünýösün sarpdagany murunky okuyalarda aýtyldy. Özünün başkalardan büyük darajasy jana artykçylygyna garabastan al Allah Taaladan şunçalyk korkup, men ardaýym Allah Taalany estep zikir kılıp turgan, jana surak günü surak berbey turgan bag ele bolup kalsam bolat ele. Men taş bolup je toprak ele bolup kalsam emne dep köp kaýtalar ele. Sahabalar radhiyallohu anhumlardan Hudaýdan korkusy turaly ekinçi bölükde aýtylgan. Oşul sypat alardyn yaşosundagy jetektey turgan küç kuwat bolup ardaýym kala bergen. Ummu Salama radhiyallohu anhanyň okuýasy. Mumun musulmandardan enesi Ummu Salama radhiyallohu anhanyň birinci güýösü Abu Salam radhiyallohu anhu bolgan. Erdi gatyn bir-birine öte jakyn ele. Bir jolu Ummu Salama güýösüne munday dedi. Men eger güýösü aýaly tiri gezinde je al ölgönden giyin dagy başga aýalga öýlenbey turgan bolsa, al emi aýaly güýösü ölgönden giyin dagy başga güýöge tibey turgan bolsa, ananalar eki teň beýişke gire turgan bolsa, anda alarga beýişde da erdi gatyn bolgonga mümkinçilik berilet dep ukkan elem. Oşonduktan sen maga eger men ölüp kalsam başga aýal albaganga söz ber. Men dagy eger sen menden murda ölüp kala turgan bolsoň, başga güýüge çykpaým dep wadamdy beremin. Abu Salam job beretinde andan sen men suragan nerseni atkarasyňmy dep surady. Aýaly albetde dedi. Abu Salam men eger senden murda ölüp kalsam güýüge çygyşyňdy kalaýmyn dedi da. O Allah, Ummu Salama men ölgönden giyin any hiç kanday tynsyzdanyga salbay turgan menden jakşy güýöge çygyşyna mümkinçilik ber dep dua kıldy. Algaç bul üýbüli Efiopiýaga argasyz göçüp barışgan, giyin al jaktan gaýtyp gelişip Medinaga oturukdaşdy. Ummu Salama radhiyallohu anha munday diýdi: "Meniň güýüm Medinaga göçüp baruny çeçkenden giyin, al bizdin üý okatlarybızdy tögejükdep, üstüne meni jana balabızdy oturguzyp, özü tizgindi koluna alyp töňü şahardan sırtyna jetelep jönödi. Birok menin atamdyn urusunun, Bani Mugira urusunun eli bizdin şahardan çykyp bara jatganymyzdy görüp kalyşyp, Abu Salamdyň golundan tizgindi julup alyşyp, sen galagan jaňa geteber. Biz bolsa özübüzden gyzybızga seni erçip tentip ölüşüne mümkinçilik berbeýiz deşip, meni jana balabızdy küç menen gaýra urubuzga alyp gelip goýuşdy. Bul turaly menin güýömdün urusu, Bani Abdul Asad urusu bilip alyşyp, alar Banu Mugiraga uşul maseleni çeçiş üçin gelişip munday deşdi. Siler galasaňar, özüňerdiň gyzyňardy alyp kala bergile. Birok siler bizden uruga tiyeşeli bolgan balany alyp kaluga eç kanday akyňar jok. Siler gyzyňardy öz güýösü menen getkenge ruhsat berbegenden giyin, emne üçin biz balany silerge galtyrşybız gerek deşip, balany küç menen tartyp alyp ketişdi.
Bolu wagtda Abu Salam Medinaga geldi. Biz barыбыз bir-birimizden ajyrap, argimiz argay jakda jürdük. Men gün sayın çölüge getip kalıp, erteden geçke çeyin ıylap jürdüm. Oşentip men güýöm menen balamdan alysta bir jyl boyu jaşadym. Bir jolu tugandarybızdan biri menin ahwalyma bor orup, bizden urunun eline, "Siler bul baykuş ayaldy, güýösü jana balasынан ajratdyňar, emne üçin bul ayalga boruňar orup üý bilesine baruga jol berbeýsiňer" dedi. Oşentip oşol tuğanymdyn arkasынан Banu Mugira urusunun eli menen güýöme getüge ruhsat berişdi. Banu Abdul Asad dagy oğlumdy qaytaryp berişdi. Maga tö daýardap berişdi. Oşentip men balamdy öňürüp alyp Medinaga jalgyz jönödüm. 4 çakyrymday dagy jol jürelektele Tanimada jerden aty. Tanimada maga Usman ibni Talha radhiyallahu anhu jolukdy. Al menden kaýda bararymdy surady. Men Medinaga bararymdy aýtdym. Al hiç kanday uzatuşuň jok jalgyzby dep surady. Meni Allah'tan başga uzatyp bararga hiç kimim jok dedim. Al menin tömdün tirginin goluna aldı dagy jetelep jönödü. Oşentip biz Kubaga, Medinanyň janyndagy jerlerden biri Kubaga gelip jetdik. Usman ibni Talha radhiyallahu anhu, Abu Salam radhiyallahu anhu uşul jerge toktogonun aýtdy. Anan al bizdi güýöme alyp gelip jolgoşturdy dagy özü gaýradan uzak jol basyp Mekkege jetiş üçin jönödü. Allah menen ant berem, uşul jyldy jalgyz ötkörüp, men görgen kıyındykty hiç kim görgen jok. Karaglaçy. Ummu Salama radhiyallahu anhanyň Allah'a bolgon işenimi kançalyk güçlü, al uzak jana öte gorkunçlu jolgo özü japadan jalgyz çykdy. Jana Allah Taala aga kanday jardam berdi. Albette Allah Taala anın özüne toluk işengen adamga, jardamga özü kalagan adamyn jöret. Al bizden jürektörde emdi bar ekenin bilүүçü zat. Ereje boyunça ayal kişige göçüden başka uçurlarda alys saparga çyguga bolboýtyle. Ummu Sulaym radhiyallahu anhanyň okuýasy. Ummu Sulaym radhiyallahu anha Anas radhiyallahu anhunyň ejeseli. Güýösü ölgünden keyin al bir top bu wagtga çeyin özüni tolugy menen uluny arnap jana aga tatyk tutarbiýa beriş üçin jesir boýdan jürdi. Birok keyinçerek al Abu Talha radhiyallahu anhuga turmuşga çygyp aga Abu Umayr radhiyallahu anhu atty ul törep berdi. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem gez-gezde al nariste menen oýnaş üçin alardykyna girip turar ele. Bir jolu Abu Umayr radhiyallahu anhu orup kaldı. Abu Talha radhiyallahu anhu bul günü oroz ele. Abu Talha radhiyallahu anhu jumuşga getkende nariste qaytyş bolup kaldı. Ummu Sulaym radhiyallahu anha özünün balasynyň söýgün jakşylap juup, gepinge orup, beşikке jatkyzyp koydu. Anan al özü juundu da giyimin gotorup giyindi. Geçinde güýösü jumuştan gelip oğuzun açtı dagy andan "Bala kanday?" dep surady. Al "Emi anın jany jaý aldy" dep jogap berdi. Abu Talha radhiyallahu anhu razy bolup kaldy. Bul tünü alar süýünün deňizine çömülüşdi. Erteň menen oýgonuşganda Ummu Sulaym radhiyallahu anha "Saga bir suro bereýin" dedim ele dedi. Abu Talha radhiyallahu anhu "Kanday suro?" dedi. Ummu Sulaym radhiyallahu anha "Biröden amanatga bir nerse alyp kalgan adamdy elestetseň, emi oşol amanat kaltyrgan adam amanatyn algany gelse, alany qaytaryp beriş gerekbi je jokbu dep surady. Abu Talha radhiyallahu anhu "Albette qaytaryp beriş gerek. Alany özüne galdyryp berbey goýuga hiç kanday akysy jok" dedi. Oşonda Ummu Sulaym radhiyallahu anha mınday dedi. Abu Umayr bizge Allah tarabынан amanatga berilgen ele. Emi al any qayra alyp ketdi. Abu Talha radhiyallahu anhu uşunçalyk taň galdy. Al joňgana "Emne üçin muny maga oşol zamat ele aýtgan joksuň?" dep surady. Abu Talha radhiyallahu anhu Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'ga bardı da bolgun okuyan aýtyp berdi. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem aly üçin dua kıldı da mınday dedi: "Allah geçegi senin ayalyň menen ötkürgen tündü jalgady." Sahwalardan biri mınday dedi: "Men uzak wagt yaşadym. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem aýtyp ketken Allah'tan jalgosy kanday iş yüzüne aşkanyny görüp geldim. Oşol tünden keyin Abu Talha radhiyallahu anhu uuldu boldu. Anın atyn Abdullah goýuşdy.
Abdullah bolsa 9 uldu boldu jana anın bary teň Kur'andy jatka bilişken görnükli adamlardan boluşdy. Ummu Sulaym radhiyallahu anha özünün balası ölgönden giyin kılganın kılış üçün kançalık erkjana sabırdylyk gerek. Al güýösü oroza garmap, tamaka jana esaluga muhtaç bolup turganda balasının ölümü jönünde ugutgusy kelgen jok ele. Ummu Habiba radhiyallahu anhanın özünün atasına bolgon mamilesi. Momun musulmandardyň nenesi Ummu Habiba radhiyallahu anha birinji jolu Ubaydullah ibni Jahshga turmuşga çykkan ele. Al güýösü ekö Efiopiýaga argasy göçüşken ele. Birok anyň güýösü dinden çygyp, din bezer bolup, ıymansyz bolup öldü. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem Efiopiýanyň başçysy Negus arkaly al jesir galyp, ömürün bul өлköde ötkürüp jürgen ubagynda Huda düşdi. Al Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'den sunuşun kabul aldı da anı menen çoğu yaşaş üçün Medinaga göçüp geldi. Musulmanlar jana Mekke'nin müşriklerinin ortasında tüzülgön tınçlık gelişiminin ubagynda Medinada gelişimdi bekemdөө maksatında söyleşülerde jürgüzüş üçün anın atası Abu Sufyan geldi. Geleriminin al kızı Ummu Habiba radhiyallahu anhany görgüsü geldi. Alanın üýünde salıngan töşöknün üstünde olturayın dep bara jatkanda Ummu Habiba radhiyallahu anha al töşöktü alıp saldı. Anın mınday kılganına taň kalgan atası, "Bol jer töşök maga tatykdy emesmi? Je men bul töşökke tatykdy emesminbi?" dedi. Ummu Habiba radhiyallahu anha, "Bul töşök Paýgambar sallallahu aleyhi we sellem'diki. Alemi sen bolsa but barassyň. Demek taza emessin. Kantywanan men al töşökke olturguzalam" dedi. Abu Sufyan öte gatu kapa boldu da mınday dedi. "Bizden getkenden giyin sen jaman adep ahlakty ýürengen ekensiň." Al Paýgambarymyz sallallahu aleyhi we sellem'de tereň urmatdy menen mamile kılgandyktan anın töşögüne atası bolsa dagy müşrik olturganyn kalagan emes. Bir jolu al Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi we sellem'den gün çykkandan giyin okula turgan iki reket çaşt zuha namazynyň darajasy turaly bilgenden giyin al bul namazdy ar daim okuy turgan boldu. Giyin anın atası Abu Sufyan İslamdy kabul aldy. Atası ölgönden 3 gün ötkenden giyin al ar kanday atyrlardy alıp gelүүge jiberdi. Alarda sevinip algandan giyin mınday dedi. "Maga atyrlardyň geregi jok ele. Jana men alardy sevingende jaman görem. Birok men Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem ayaldyn kara giyip kaygyrusy öz güýösünden başga kimge bolsa da 3 günden aşpaş gerek degenen ukkamyn. Güýös ölgönden giyin kara giyip kaygyryş 4 ay 10 gündü tüzet. Men atyrdy atamdan ölgönüne 3 günden aşyk aza gütkenimdi görsetүү üçin gana sevindim." Ölüm aldında jatıp al Ayşa radhiyallahu anhany çakırtıp aga biz Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'den süýüsün bölüşü üçün biri-birimiz menen amandaşyp durduk. Balkim biz biri-birimizdi tarıntkan uçurlar bolgondur. Men seni geçirdim. Sen de meni geçirgin dedi. Ayşa radhiyallahu anha "Albette men seni geçirdim. Allah seni geçirsin" dedi. Oşonda al Ayşa "Sen meni uşunçalyk kuwanyşga böledin. Seni de Allah kuwanyşga bölegen bolsun" dedi. Taguşunda ele al Ummu Salam radhiyallahu anhany da çakırtıp anın da geçirimine ew boldu. Ayaldar ortasındagy günüçülük mamile kadimki barna belgili bolgan ele görünüş. Ummu Habiba radhiyallahu anha Allah'tan astyna bargandan burda eldin geçirimine ew boluny kalagan. Anın Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'ga bolgan kadırlı olsun, jana süýüsün, anın öz atasyna kılgan mamileden ele bilse bolat. Zaynab radhiyallahu anhanın okuýasy. Momu musulmandardyň nenesi Zaynab radhiyallahu anha Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'den jeni bolgan. Al İslamdy algaçkylardan bolup kabul algandardyň biri ele. Algaç al Zayd radhiyallahu anhuga turmuşga çykkan ele. Zayd bolsa erkindik algan kul bolgan. Any Paýgambarymyz sallallahu aleyhi we sellem asrandy bala kılıp bagyp algan ele.
аны багып алган атасынын аты менен Zayd ibn Muhammad деп аташкан. Бирок алардын үй-бүлөлүк жашоосу төп келишпегендиктен, акыры алар ажырашып кетишкен. Арабтарда исламга чейинки келе жаткан салт боюнча багып алган балага өзүнүн баласындай эле мамиле кылышчу жана анын өгөй атасы анын ажырашып кеткен аялына же жесирине үйлөнө алышкан эмес. Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам бул салтты жок кылуу үчүн Зайнаб радиаллаху анхага жуучу түштү. Муну угуп Зайнаб радиаллаху анха менин Аллам менен кеңешип алганга уруксат бер деди. Анан ал дарат алып намазга турду. Анын бул аракети, амалы Алла Таала тарабынан жактырылып, жалгоого алынды жана да Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассаламга төмөнкү аятты түшүрдү. Качан Зайд радиаллаху анху андан өзүнүкүн алгандан кийин, талак кылгандан кийин, биз сени ага үйлөндүрдүк. Момундарга асыранды балдары өз аялдарынан өзүнүкүн алгандан соң, талак кылган соң, алардын аялдарына үйлөнүүдө тоскоолдук болбосу үчүн ушундай кылдык. Аллахтын амири аткарылуучу нерсе. Аксаб сүрөсү 37-аят. Качан Зайнаб радиаллаху анхага Алла Таала бул кубанычтуу аятты түшүрүп, ага Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассаламга күйөөгө уруксаат берилгендиги тууралуу кабарды угузушканда, ал өзүндөгү кымбат баалуу буюмдарынын баарын чечип, сүйүнчүлөп келген адамга берди. Анан ал саждага жыгылды да 2 ай бою орозо кармаганга убада берди. Ал Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассаламдын бардык башка аялдарын алардын туугандары алып беришкен болсо, аны болсо Аллахтын өзү никесин асманда кыйгандыгы тууралуу акылуу түрдө сыймыктанаар эле. Айша радиаллаху анха болсо Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам аны башка аялдарынан жакшы көрөрүнө сыймыктанаар эле. Ошондуктан алар ар дайым бири-бири менен атандашышаар эле. Ошого карабастан Айша радиаллаху анханын ага карата айткан сөзүнөн кийин Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам Зайнаб радиаллаху анхадан пикирин сурады эле. Ал: "Мен Айша радиаллаху анханы жакшы жагынан гана билем" деди. Ал ушунчалык ичинде кири жок, таза жана чынчыл эле. Кааласа ал өзүнүн күнүлөшүнүн абийирин, аны жакшы көргөн экөөнүн жалпы күйөөсүнүн астында булгаганга мүмкүнчүлүгү бар эле. Бирок ал эч ойлонбостон туруп аны мактады. Зайнаб радиаллаху анха Кудайдан корккон, өтө такыба аял эле. Ал нафил орозолорду көп кармап, нафил намаздарды көп окуур эле. Ал бардыгын өз колу менен иштеп тапканынын баарын Аллах жолуна сарптаар эле. Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам өлүм алдында жатканда, андан анын аялдары: "Сага эң биринчи ким барып кошулат?" деп сурашты эле. Ал: "Кимдин колдору узун болсо ошол" деп жооп берди. Ошондо алар колдорун таяк менен ченей башташты. Кийин алар узун кол деген марттык менен кайыр садакага сарптоо дегенди түшүндүрөрүн билишти. Чындыгында эле Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассаламдан кийин биринчи болуп Зайнаб радиаллаху анха көз жумду. Умар радиаллаху анху момун мусулмандардын энелерине казынадан жыл сайын бериле турган каражат берүүнү чечти. Менден Зайнаб радиаллаху анханын үлүшүн 12 000 күмүш тыйынды берип жиберди. Мен аны алып барып бергенде ал бул акча бардыгына тиешелүү деп ойлоду да, бул акчаны таратып бергенге Умар радиаллаху анху менден башка кишини тапкан жокпу деди. Мен бул жылдык айлыктын жеке сенин гана үлүшүң дедим. Ал бул акчаларды бурчка таштап, чүпүрөк менен жаап коюшумду өтүндү. Анан ал кээ бир жакыр адамдардын, жесирлердин жана өзүнүн туугандарынын аттарын атады да, мени ошолорго бир ууштан таратып беришимди өтүндү. Мен баарына таратып бергенден кийин анда дагы бир нече тыйын калган эле. Мен андан өзүм үчүн да бир нерсе сурандым эле. Ал: "Каалаганын баарын ал" деди. Мен акчаны санап көрсөм, анда 84 күмүш тыйын калыптыр. Анан ал колдорун өйдөө көтөрүп: "О Алла, мени бул акчалардан куткар, алар нафсинин азгырыгын гана жаратат" деп
Allahqa dua kıla başladı. Al geyinki jyldan bölüngen karajatı tölengenge çeyin göz jumdu. Umar radhiyallahu anhu anan akçalarda gantyp gorotkonuny ukkandan keyin aga daga 1000 gümüş tıyın özünün jeke gerekdösü üçün berip jüberdile, al anı da oşol ele zamat taratıp taşladı. Anın ömrünün akırkı jyldarynda musulmandar jeňiş üstünden jeňişge eýe bolup, jerlerde birinen artынан birin eýlep, Medinaga baylyk daýraday bolup agyp girip jatkanyna garabastan, al özünden keyin özü jaşagan üýden başga hiç nerse galtyralgan jok. Anın martygyndan any jakyrlardyn jaýy dep da atap alyşgan. Bir ayal mınday deyt: "Men jana Zaynab radhiyallahu anha giyimleribizdi sarı boyok menen boyap jatkan elek. Uşul uçurda Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem girdi da birok bizdin emni menen alek bolup jatkanybızdy görüp kayrele çıkıp ketdi. Zaynab radhiyallahu anha aga biz boyap jatkan boyoktun öňü jakpay galdygo dep oýlap, oşol zamat ele biz boyap salgan giyimlerdi kayra taza bolgonga çeyin juup saldy. Ayaldarga açık öň boyoktor jagaryn bary bilişet, birok karaglaçy. Bul özlerine gelgen akçalarda taratkan jana Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'de geçineke ile narazılığın sezip kalıp kanday öňden bolsa da baş tartışkan ayaldarda karaglaçy. Asma radhiyallahu anhanın Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem menen ayaldarga uwada kılgan sylyktary tuuraly süýleşüsü. Asma binti Yazid Ansari radhiyallahu anha Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'ga gelip, "O Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem, siz men üçün ata-enemden da kymbatsyz. Meni özülörünün atынан süýleşip gelsin dep musulman ayaldar jiberişdi. Albette siz erkekler üçün da, ayaldar üçün da Allah'tan paýgambarysyz. Köpçülük wagtybızdy biz üýübüzdün 4 duwalynyň içinde ötkerebis. Biz ardayım öz mildetleribizdi, küýöleribizdi kanattandyryw, bala türü, alarda üýe okatyna göz boluwlarda atgaryw gerek degenge baýlanganbys. Oşo garabastan erkekler bizdin mümkinçiligimiz jok bolgan nerselerde atgarışyp, bizden öýde turuşat. Alar özlerinin farz jana juma namazlaryn meçitde okuşup, oğruluwlardy zyyarat kılışıp, ölük koýuda janazalarga turuşup, ajy artynan ajyga barışat. Eň negizgisi Allah jolunda salgylaşýat. Alar ajylykka je jihatga getişkende biz alardan maly okaty üçin gam görebis. Baldaryn bagabys, alarga kiyim tigebis. Emne alar algan sylyk sowaplardan bizge ülüş bolboýby?" Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem janynda olturgan sahabalarga gaýrylyp mınday dep surady: "Siler murda ayaldyn mından da jakşyraak suro bergenini ukduňar bile?" Sahabalar: "O Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem, biz hiç kaçan ayal mınday suro beret dep oýlaganda emesbiz" deşdi. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem Asma radhiyallahu anha gaýrylyp mınday dedi: "Jakşylap ukda, seni maga jönötken ayaldarga baryp aýtganyň. Eger ayal özünün güýesine moýun sunup, üý okatlaryn al razy bolgondoy atkara turgan bolsa, anda al güýesi Allah'tan astyndagy mildetlerin atkargandygy üçin kanday sowaptordy ala turgan bolsa, tagy ele oşondoy sowaptorga eýe bolat." Asma radhiyallahu anha mınday jogapdy ugup alyp baktyly gaýtdy: "Özünün güýesine moýun sunup jana syýurmat menen mamile kılıw, oşonun sowaptorun bilgen ayal üçün öte bağlı sapat." Bir jolu sahabalar Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'ga başga ülkelerde özlerinin padişalaryna jana başçylaryna jerge çeyin jügünüşüp tazim kılışat eken, "Siz mınday syýurmatga alardan da göýrek tatyk tutsuz" deşdi. Al: "Jok. Birok eger maga bir öňde tazim kılıp jügün dep öküm bere turgan bolsam, anda men ayalga özünün güýesinin aldynda tazim kılıp jügünüge öküm kılat elem" dedi da anan al mınday dep koşumçalady: "Menin janym anın kolunda bolgan zat menen ant berem. Ayal özünün mildetin güýesinin aldynda atkarmayın, özünün Allah'tan astyndagy mildetlerini atkara albaýt." Hadislerden birinde aýtylganday, bir jolu bir tö Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'ga jerge çeyin tazim kılıp jügünöt. Muny görgen sahabalar: "Eger bul janwar saga jügünüp jatsa,
anda biz emne üçin anday urmatga eye bola albaýbys?" deşdi. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem mınday dep jogap berdi. "Hiç kaçan. Birok eger maga adamlardan bir önü başka biröge jügün dep öküm kıla turganga tura gelse, anda men albette ayalga güýösüne jügüngenge öküm kılmakmyn." Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem mınday dep aytgan deşet. "Ar bir ele güýösü ırazy bolup ölgen ayal beýişke giret." Al dagy mınday dep aytgan. Eger güýösü ayalyn töşöke çakyrsa, ayaly gelbey turgan bolsa, sebepsiz gelbey turgan bolsa jana, güýösü aga narazy bolgan boýdan uktap kılgan bolsa, anda perişteler al ayalga taňa atkanga çeýin kargyş aýtyp çygyşat. Al dagy mınday degen. Eki türdü adamdın duası özünün başынан öýde göterilbeyt. Bular kaçkan kul jana moyun sunbagan ayal. Asma binti Abu Bakr'dın okuyası. Asma binti Abu Bakr, Abu Bakr'dın kızı. Abdullah ibn Zubayr radıyallahu anhu'nun nenesi jana, Ayşa radıyallahu anh'nın ögöy ejesi. Al öz zamanının en ulu ayallarının biri. Al İslam'da kabul algan 18-nji adam bolgan. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem Medinaga göçüp gelgende al 27 ýaşda. Kaçan Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem jana Abu Bakr radıyallahu anhu Mekke'den çıkıp Medinaga hiç kıyınçılıksız yetişkende alar Zayd radıyallahu anhu'nu jana başka geýbir sahwalardy öz üý bülelerin alıp geliş üçin Mekke'ge jönötüşdi. Asma radıyallahu anha Medinaga Abu Bakr radıyallahu anhu'nun başka üý bile müşeleri menen çoğu geldi. Kubada ile al Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem Medinaga göçkön günden başlap törölgön en birinci musulman Abdullah ibni Zubayr'dy törödü. Al mınday dep aytat. Men Zubayrga çıkkanda anın akçası hiç kanday oğatı da jok ele. Suw taşy turgan bir tösü jana bir atı bar ele. Men malga jem jana çöp orduna kurmanın daneklerin berip, koduktan suw taşıp gerek bolup kalganda çanaştardy özüm jamap jana başka üy işlerin atkarar elem. Atty garap bagış men üçin öte oor jumuş ele. Men nandy jakşy bışyra alçy emesmin. Oşol üçin kamır jurup koyup, any ansarlardan bolgon koşnama alıp barıp bışırtıp alçymyn. Kaçan biz Medinaga gelgende Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem Zubayrga şardan 2 çakırımday alys jerden jer bölüp berdi. Men oşol jaktan kurmanın daneklerin başıma koyup alıp taşıçymyn. Bir jolu jolda gelatyp men Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellemde bir neçe ansarlar menen jolukturdum. Al tösün toktatyp, kolu menen meni jetkizip koýoýun degen manide jaňsady. Bir okmaga erkekler menen çoğu jürü ыңгайсыз ele. Oşonda ele Zubayrda mınday görünüşdi jaktyrbay, kızganyç menen mamile kılat ele. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem menin çeşkinsiz olku solku bolup turganymyň sebebini düşündi da meni jalgyz kaldırdı. Üýge gelip Zubayrga aytyp berdim jana uyalganymdan jana anın haberin saktap Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellemden sunuşun kabul albay koygonumda aytdım. Al, Allah menen ant berem. Men senin uşunday alys aralyktan oor nerselerde taşyganyňa, jardan bir albaganyma uşunçalyk zeynim geyip kıynalam dedi. Çynynda ele al wagtda sahabalar ardaýym Allah jolunda bolup bardyk jumuşlardy alardan ayaldary atkaruga toora gelediler. Giyinçerek Abu Bakr radıyallahu anhu Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'den algan kızmatçısın bizge berdi. Oşentip men çynynda ele men üçün oor bolgon atbagy jumuşdan kutuldum. Asma radıyallahu anha özünün çoň atasyn tınçsızdan boğo çakırat. Abu Bakr radıyallahu anhu Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'de koştup Medinaga jönögende al Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'ga geregi tiyip kalbasın dep üýündegi bolgon akçasyny ala getdi. Bul bolsa 6000 gümüş tıyınga jakyn ele. Abu Bakr radıyallahu anhu getkenden keyin anın atası Abu Kuhafa al gözü sokur ele. Jana al wagtda İslamda kabul al ele gele. Ahwaldaryn bilip göňül aytkanga newerelerine geldi. Asma radıyallahu anha mınday deyt. Çoň atam bizdikine gelip,
Ataňardan Medinaga ketgenne gapa bolup jatsaňar gerek. Anın üstüne al bolgon akşasyny ala getip, "Silerde ogo beter kıyınçylykka duşar kılgan go," dedi. Men, "Jok çoň ata, kapa bolup öyle goy. Al bizge göp akşa galtyrdy," dep men bir top mayda taşlardy atam akşasyny saktowçu orunga goýup, üstün çüpürök menen jap koydum. Anan çoň atamdy alıp gelip, kolun al çüpüröktün üstüne koydum. Al çynyn dele al jerde toltura akça bar dep oýlap, "Silerden jaş oňorga akça galtyrgany jakşy bolgan eken," dedi. Allah menen ant berem. Atam bir tıyında taşlagan emes. Men bul kuulukka çoň atam tünsüzdan basın dep gana bardım. Emi karaglaçy. Bul erjürek musulman kızdy. Çındygynda çoň ataga garaganda neberileri boor orup sorutuga muhtaç ele. Alar çoň atasyna özleriniň kıyın ahwaldaryna dattanyşsa bolat ele. Medinada alardy sorutup jardam berer hiç kim kalgan emes ele. Birok Allah Taala algaçky musulmandarga alardyň bardyk kılgan iş hareketleri eň sonunjana tuğraganga tatykty bolgan sapatlar jana pikirlerde sylyk katary berip koygan. Abu Bakr radhiyallahu anhu bay turgan adam ele jana Allah joluna uşunday martlyk menen sarp kılar ele. Tabukka bolgan jürüşdün uçurunda al özünün bolgan baylygynyň baryn kurmançylyk kılgan. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem mınday deydi. Abu Bakrdykynday hiç bir baylyk maga uşunçalyk paýda bergen emes. Men Abu Bakr radhiyallahu anhudan başga maga kayrymdylyk kılgandardyň baryna kayryp berdim. Abu Bakrdykyn bolsa Allah özü kayryp beret. Asma binti Abu Bakr'dyn bireşendigi. Asma radhiyallahu anha Allah'tan razılık üçün sadaka berüdü ayabay mart ele. Algaçal sadakany çenep, ölçöp, tıkandyk menen taratar ele. Birok bir jolu Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem aga, "O Asma, sadakany bergenden giyin any eseptebey, Allah'tan razılık üçün martlyk menen tarat," dedi. Oşondan giyin al sadakany bolup körbegönдөй jo martlyk menen tarata başlady. Al özünün kızlarına jana kızmatçı ayaldarına mınday dep keňeş aytar ele. Allah jolunda sarptoo üçün özüňörde aşykça karajat bolorun, je tapkanyňar özüňörden muhtaçdyňardan aşaryn gütpegüle. Bir nersenin iyesi bolom dep umtuluda muhtaçdyk öse beret emespi? Oşonduktan aşykça karajat tabu kıyındagandan kıyınday beretda Allah'tan joluna sarptoo wagtysy hiç kaçan gelbeyt. Esiňerde bolsun, sadaka berüde hiç nerseňer goroboýt. Bul adamlar özleri jakır, açka tok bolup jaşap jatışıp, sadakany martlyk menen taratyşyp, jürekleri aýköl boluşgan. Bugünkü günde musulmanlar jakyrbyz dep arızdanşat. Birok oşolaryň arasynda sahabalarday jakyrdyk, muhtaçdykda jaşagandar tabylar beken. Biz alardyň bir neçe gün gatary menen açka bolgonduktary tuuraly jana alardyň gebirleri açkalykdyň gynoosun azaytyw üçin işlerine taş baýlap alışgandyktary tuuraly aytyp ötkenbiz. Paýgambarymyz sallallahu aleyhi ve sellem kızı Zaynab radhiyallahu anhanyň okuýasy. Zaynab radhiyallahu anha Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem Khadija radhiyallahu anhaga öýlengenden giyin 5 ýyldan giyin törelet. Al wagtda Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem 30'dan ötüp kalgan edi. Balagatga jetkenden giyin Zaynab radhiyallahu anha İslamdy kabul alat. Al özünün bölösü Abu As ibni Rabiyaga turmuşga çygat. Anyň güýesi Badr soguşunda Qurayşitler tarabynda soguşup musulmandarga tutkunga düşet. Qurayşitler özlerinin urulaş tuğandaryn tutkundan kun tölep kutkaryp aly üçin gelişet. Zaynab radhiyallahu anha bolsa özünün güýesi üçin tölegenge Khadija radhiyallahu anha enesi anın öýleni toyuna beleke bergen kymbat baly şurusun berip jiberet. Kaçan Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem bul şurunu görgende al Khadija radhiyallahu anhany estep gözüne jaş doldu.
Ал сахабалар менен кеңешип, ал шуруну Зайнап разияллаху анхага кайтарып берип, күйөөсүн эч кандай кунсуз эле ал Меккеге барганда Зайнап разияллаху анханы Мединага кое берет деген шарт менен туткундан бошотот. Меккеге Зайнап разияллаху анханы шаардын четинен тосуп алып, Мединага аман эсен жеткирүү үчүн эки адамды жөнөтүштү. Зайнаптын күйөөсү өзүнүн иниси Кинанды Зайнап разияллаху анханы аны тосуп алганы келген мусулмандарга өткөрүп берүүсүн өтүнөт. Качан Зайнап разияллаху анха менен Кинан төөгө минип алышып, шаардан чыгайын деп калганда, Курайшиттин адамдары келип, аларды токтотушту. Зайнап разияллаху анханын дагы бир таекеси Хубар ибни Асва ага найза ыргытып жарадар кылат, ал төөдөн жыгылат. Зайнап разияллаху анханын боюнда бар эле. Ошондон кийин ал боюндагы баладан ажырады. Кинан жаа менен атышып, коргонууга аракет кылды эле, бирок Абу Суфьян ага мындай деди: "Биз Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламдын кызын Меккеден ачык эле чыгып кетүүсүнө мүмкүнчүлүк бере албайбыз. Ал азырынча артка кайтсын. Анан бир нече күндөн кийин сен аны шаардан жашыруун алып чыгып кетесиң." Кинан макул болду. Зайнап разияллаху анха Мединага бир нече күндөн кийин кайтты. Ал ошол алган жараатынан көпкө чейин айыкпай жүрдү да хижранын 8-жылы дүйнөдөн кайтты. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям ал өлгөндөн кийин мындай деди: "Ал менин эң жакшы кызым эле, анткени ал мен үчүн көптөгөн кыйынчылыктарды көрдү." Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи ва саллям аны өз колу менен көмдү. Качан ал анын сөөгүн көргө коюп жатканда, анын жүзү ушунчалык капалуу эле, бирок коюп бүтүп мындай басканда жүзүнөн капалык кетип, тынчтанып калды. Сахабалар разияллаху анхумдардын суроосуна Зайнап разияллаху анханын алсыздыгын эстеп, "Мен Аллахтан аны көр азабынан кутказууну сурандым. Аллах менин дуамды кабыл кылды", деди. Элестетип көргүлөчү. Керек болсо өз өмүрүн ислам үчүн курмандык кылган Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи ва салламдын кызы көр азабынан кутулуу үчүн анын дуасына муктаж эле. Эми өзүнүн күнөөлөрүнө белчесинен батып калган адамдар тууралуу эмнени айта алабыз? Ошондуктан биз Аллахтан ар дайым көр азабынан сактоосун сурап, дуа кылып жүрүшүбүз керек. Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи ва саллям көр азабынын коркунучунан коргоону Аллахтан көп сурап дуа кылар эле. Дуа бул анын үммөттөр үчүн эң эле керек жана жетиштүү нерсе. О Аллах, бизди өзүңдүн боорукерлигиң, айкөлдүгүң жана мээримдүүлүгүң менен алардан, көр азаптарынан сакта. Рубайя разияллаху анханын диний көз карашы. Рубайя бинти Муавиз разияллаху анха ансарлардан чыккан Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи ва саллям менен кошо көптөгөн салгылашууларга катышкан аял эле. Ал жарадарларга кам көрүп, өлгөндөрдүн денелерин согуш талаасынан алып чыгып турган. Ал исламды Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи ва саллям Мединага көчүп келе электе эле кабыл алган эле. Ал күйөөгө Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи ва саллям Мединада экенинде чыккан жана ал анын үйлөнүү тоюна катышкан. Бир жолу Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи ва саллям анын үйүндө Бадыр согушу жөнүндө ырды айтышып жаткан кыздардын үндөрүн угуп калды. Алардын бирөө мындай сөздөрдү айтты: "Арабызда эртең эмне болорун биле турган пайгамбар бар." Ал ошол замат ал кызды токтотту. Анткени эртең эмне болорун Аллахтан башка эч ким билбейт эмеспи? Бадыр согушунда Абу Жахылды өлтүргөндөрдүн арасында Рубайянын атасы Муавиз да бар эле. Белгилүү болгондой, Абу Жахыл Курайш урусунун белгилүү башчыларынан жана исламдын өтө каардуу душманы эле. Асма деген аял атыр сатчу. Бир жолу ал Рубайяга атырларын сунуш кылганы келгенде, ал Муавиздин кызымын деп тааныштырды. Ал: "Сен өзүнүн башчысын өлтүргөндүн кызысыңбы?" деп сурады. Бирок Рубайя Абу Жахылдай бактысыз адамды кимдир бирөө атасынын башчысы деп атаганга чыдабайт эле. Ал кескин түрдө мындай деди: "Жок, мен өзүнүн кулун өлтүргөн адамдын кызымын." Асмага Рубаянын Абу Жахыл тууралуу жек көрүү менен айтканы жаккан жок да, ачуусу келип: "Менин сага атыр сатышыма тыюу салынат", деди. Рубая ага мындай деп жооп берди: "Менин сендеги атыр сатып алышыма тыюу салынат. Сеникиндей сасыган атырларды эч кимден көргөн эмесмин.
Keyin Rubaya radhiyallohu anha men akırkı sözlerimdi anın kıcırına teyiş üçün gana aytkanmın degen. Qaragılaçı, al İslam üçün kanday güyüp bışıp sanağa batıp jatat. Al İslamdın düşmanın başçı dep ataganına çıday algan jok. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem mınday degen. Eki yüzdüğünü başçı dep aytpagla. Eger anı başçı kılıp ala turgan bolsoňar, Allah'tın qarına galasyňar. Mumun musulmandardın enileri bolgon Allah'tın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'den ayaldarının jaşoolorundan üzündü. Ar bir musulman adam Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'den üy bilemüşeleri tuuralı bilgisi gelet jana bilişi gerek. Oşonduktan giyinki bölüktörde alardan jaşoo turmuşu tuuralı kıskaça malumat berip ketebiz. Bardyk hadisçiler, jana tarıkçılar 11 ayal Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'den ayaldары bolup baktısına iyi boluşkan degen oyda aytışat. Birinci, Hadice radhiyallohu anha. Hadice radhiyallohu anha alardyň arasyndan eň birinçisi. Alar öýlenişgende Hadice 40 ýaşda, alemi Paýgambarymyz sallallahu aleyhi ve sellem bolsa 25 ýaşda. Hadice radhiyallohu anha İbrahimden başga baldarynyň barynyň enesi bolgan. Al algaç Varaqa ibn Naufalga turmuşga çykmak bolgan, birok aga çykpay galgan. Anyň birinci güýösü Atik ibn Ayiz bolgan. Andan al Hind atly gyzdy bolgan. Hind çoňoýgandan keyin İslamdy kabul alyp göp balaly ene bolgan. Atik ölgönden keyin Hadice radhiyallohu anha Abu Halaqqa turmuşga çykyp, andan 2 bala töregen. Hind jana Halaq. Hind Ali radhiyallohu anhunyň halifatçylygyna çeýin ýaşagan. Abu Halaq ölgönden keyin Hadice radhiyallohu anha Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'den birinci ayalı bolgan. Al paýgambarlykka 10 ýyl bolganda Ramazan ayında 65 ýaşynda kaza bolat. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem anı uşunçalyk süýgendiginden al tiri gezde başga bir da ayalga öýlengen emes. Anı İslamga çeýin ele Tahira dep ataşgan. Bu Arapçadan goturganda taza janabirdi degende düşündüret. Oşonduktan anyň murunku güýölerinden törülgen baldaryn Banu Tahira dep ataşgan. Anyň jakşy jaktary jana jakşy işleri tuuraly köpdügen hadislerden belgili. Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem anyň jansız denesin mürzöge öz koldory menen goýgan. Birok al wagtda musulmandarga janaza okuşga höküm çıga elegele. Savda binti Zama ibn Qays başında özünü tuğanı Sakran ibn Amr'ga turmuşga çykkan ele. Bul erdi gatyn İslamdy kabul alyşyp, Efiopiýaga argasy göçüp gelişken. Sakran Efiopiýada kaza bolat. Jesir kalgan Savda Mekke'ge gaýdyp gelet. Hadice radhiyallohu anha ölgönden keyin Şawwal ayında Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem Savda radhiyallohu anhaga öýlenет. Biz Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem özünün namazların kanday gana berilgendik menen okup, sıyıngandarın jakşı bilebis. Bir jolu Savda tünkü tahajjud namazının wagynda anın artında namazda turdu. Ertesi al, o Allah'tan elçisi, geçegi tünü sen rukuda uşuunçalyk köp turgandyňdan az jerden murdumdan kan agyp kete jazdady, dedi. Al toluk ayal bolgonduktan mınday küç keltirүү aga kıyın ele bolup kalmak. Bir jolu Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem anı menen ajraşuunu çeşdi. Al wagtda al Ayşa radhiyallohu anhaga öýlenip kalgan ele. Birok al mınday dedi. O Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem, men özümdün gezegimde Ayşa radhiyallohu anhaga bergenge dayarmın. Birok men seni menen ajraşgym gelbeyt. Men beýişde senin ayaldaryňdan biri bolgum gelet. Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem anı sunuşuna makul boldu da ajraşgan jok. Al Hicranın 55-nji ýyly Umar radhiyallohu anhunyň halifaçylygynyň ayagynda göz jumdy. Qurayş urusunda Savda atly dagy bir ayal bar ele. Al dagy 6 balasy menen jesir kalgan ele. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem agada güýöge çygusun ötünüp juuçu beret. Birok al ayal mınday deyt. O Allah'tan elçisi, sen men üçün bul dünýedägi bardyk nerseden kymbatsyň. Menim baldarym saga gandaydyr bir ыңгайсызdyk keltirip kıjalat kılışın kalabaym.
Al munu tuura dedi da üylöne turgan oynan qaytat. Ayşa radiyallahu anha dağı Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem paygambarlıktan 10. yılında Şavval ayında turmuşka çıkkan. Al paygambarlıktan 4. yılı törülüp 6 yaşında turmuşka çıkkan. Birok ata-enesi anı 9'ga çıkkanda Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem Medinaga hicra kılgandan keyin anı menen çoğu yaşoo üçün jüberişet. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem düýneden qaytkanda al 18 yaş tele. Al hicranın 57. yılı 17. Ramazanda şenşembinin tünü 66 yaş kuragında düýneden qaytdy. Ölüm aldında al Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'din janında koyuluğa aqsı bar bolsa da, anın sögün başka momun musulmandardın sögtörünün janında jalpı mürdöde koyusun qaladı. Al Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'din başka güýöde bolboğun jalgyz ayal ele. Qalgan ayaldarının bары teň jesir ajyraşkandar, kebiri bir neçe jolu ajyraşkandar ele. Şavval ayında turmuşka çygu Arap ayaldarında jamanlıktın belgisi katары kabul alnar ele. Ayşa radiyallahu anha bolsa mınday dep aytkan: "Men Şavval ayında turmuşka çıktım. Şavval ayında Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem menen çoğu yaşay başladım. Emi Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem qaysı ayalı maga qaraganda görök anın süýüsüne eýe bola aldy." Hadice radiyallahu anha ölgönden keyin Havla binti Hakim Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'ga gelip mınday dedi: "O Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem, sen qayradan üýlengün gelbeybi?" Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem kimge üýlenişim gerek dep surady. Havla radiyallahu anha men bir kızdı jana bir jesirdi bilemin dedi. Alardın atlarını aytçı dedi. Havla radiyallahu anha kız Ayşa radiyallahu anha senin en jakyn dosun Abu Bakr radiyallahu anhu'nun kızı alemi jesir Savda binti Zama radiyallahu anha dedi. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem boldur, kuda düşüversen bolot dedi. Havla radiyallahu anha Ayşa radiyallahu anha'nın apası Ummu Ruman radiyallahu anhaga bardı da, "Aga, men silerden üy bileňer üçin jakşy gabar menen geldim" dedi. Ummu Ruman radiyallahu anha "Al ganday gabar" dep surady. Havla radiyallahu anha Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem Ayşa radiyallahu anha'nın golun surap juuçy kılıp jiberdi dedi. Buga Ummu Ruman radiyallahu anha birok Ayşa radiyallahu anha al üçün ayaş kızı bolup kalat da üýlengenge bolboýtgo, men anın atasy menen geňeşip göröýünçü dedi. Abu Bakr radiyallahu anhu üýde jok ele. Al gelgenden keyin aga Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den juuçy jibergendigi tuuraly aýtyşdy. Aldağı bul tuuraly kümen oyun aýtdy. Havla radiyallahu anha Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'ge qaytyp geldi da alardın gümen kılıp jatışkandyktary tuuraly aýtyp berdi. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem mınday dedi: "Abu Bakr menin en jakyn dosum jana iman jagынан bir tuğanım. Birok bul menin anın kızı menen bolgon nikeme eç kanday toskol bola albayt." Havla radiyallahu anha Abu Bakr radiyallahu anhuga geldi da bul sözlerdi aýtyp berdi. Abu Bakr radiyallahu anhu bolsa Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'de çakırıp kızı Ayşa radiyallahu anha'nı aga güýöge bergenge özgeçe kuwanışda boldu. Bir neçe aydan keyin Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem Medinaga göçüp gelgenden keyin Abu Bakr radiyallahu anhu'nun andan "Özüňdün aýalyň Ayşany çoğu yaşaganga emne üçin alıp gelbej jatasyň" dep surady ele. Algaç men biraz daýarlyk görüp alşym gerek dep jogap berdi. Abu Bakr radiyallahu anhu aga biraz akça berdi. Oşondan keyin gerekli daýarlyklar görülüp bitdi. Oşentip hicranın 1-2 yılı Şavval ayında Ayşa radiyallahu anha Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem menen çoğu yaşay başladı. Birinci tündü alar Abu Bakr radiyallahu anhu'nun üýünde ötkürüşdü. Oşentip Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem Medinaga göçüp gelgenge çeyin 3 jolu üýlendi. Kalgan nikelerinin bары Medinada kıyıldı. Hafsa radiyallahu anha Umar radiyallahu anhu'nun kızı ele. Al Mekke'de paygambarçılığa çeyin 5 yıl murda tuğulgan ele.
algaç al birinci musulmanlardan bolgon Hunays ibni Huzafa radhiyallahu anhuga turmuşga çıkkan. Al Efiopiyaga, anan Medinaga göçüp kelgen. Al Badr soğuşuna gatışkan. Oşol soğuşta je Uhud soğuşunda al katu jaradar bolup oşol jarakatынан 2-nji je 3-nji hijra yılında göz jumat. Hafsa radhiyallahu anha dağı güyösü menen goşo Medinaga göçüp kelgen. Güyösü ölgönden keyin Umar radhiyallahu anhu Abu Bakr radhiyallahu anhuga barıp men saga Hafsany güyöge bereyin dedim ele deyt. Abu Bakr radhiyallahu anhu eş nerse dep жооп bergen jok. Oşol wagtda Paýgambarymyz sallallahu aleyhi we sellemdiň gyzy Usman radhiyallahu anhu'nun ayalı Ruqayya qaza bolot. Umar radhiyallahu anhu Usman radhiyallahu anhuga barıp özünün kızı Hafsanyň golun sunuş kılat. Al bolsa meni nadir eç kanday üýlenöýin degen oyum jok dep жооп beret. Umar radhiyallahu anhu bul turaly Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellemga gelip geňeşkende al men saga Hafsa radhiyallahu anhaga Usman radhiyallahu anhudan jakşy güýe bol oturgan jana Usman üçün jakşy ayal bol oturgan turaly aytam dedi da özü Hafsany ayaldy kalıp özünün kızı Ummu Kulsum radhiyallahu anhany Usman radhiyallahu anhuga güýege beret. Giyin Abu Bakr radhiyallahu anhu Umar radhiyallahu anhuga mınday deyt. Sen gaçan Hafsanyň golun maga sunuştaganda unçukkan emesmin. Sebebi Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem maga üýlene turgan oyu bar ekendigin maga aytgan ele. Oşonduktan seni sunuşuňdy kabul algan emesmin jana Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellemden sırrında aça almak emesmin. Eger Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem özünün çeşimin özgörtken bolsa, anda men Hafsaga çyn dilim menen üýlenmekmin. Umar radhiyallahu anhu mınday dedi. Abu Bakr radhiyallahu anhu'nun menin sunuşma жооп berbegeni Usman'dın makul bolbogandygyndan da katurak tasir etken. Hafsa radhiyallahu anha Kudaydan öte gorkon, syýynuwlarga jan dili menen berilgen ayal bolgon. Al köp uçurlarda gündüzü oroza garmap, tünküsün namazlarda okuýt ele. Bir jolu Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem bir nerse üçün Hafsaga açusu gelip gerek bolsa talaqtın algaçkı sözünü aytıp jüret. Umar radhiyallahu anhu buga uşunçalyk boşayman bolot. Oşonda Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellemga Jabrail perişte gelet daga mınday deyt. Allah Hafsany qaytarıp alışyňdy kagalayt. Antken al köp oroza garmap, tünküsün namazlarda okuýt emespi? Oşonda ele Allah muну Umar radhiyallahu anhu üçün kılışyňdy kagalayt. Oşondan keyin Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem any qayra alat. Hafsa radhiyallahu anha Jumadul Ula ayında Hicranın 45-nji ýylynda 63 ýaşynda qaza bolat. Zaynab binti Huzayma. Andan keyin Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellemga Zaynab radhiyallahu anha turmuşga çygat. Anyň murunky güýeleri turaly köpdegen kabarlar arganday aytylat. Bir aytylgany boýunça algaç al Abdullah ibni Jahsh radhiyallahu anhuga turmuşga çygat. Al Uhud soğuşunda kurman bolat. Ekinci aytylgan boýunça al Tufail ibni Haris'ke turmuşga çygyp, andan ajraşgandan keyin anyň inisi Ubayda ibni Haris radhiyallahu anhu menen nikege turat. Al bolsa Badr soğuşunda kurman bolat. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem aga Hicranın 3-nji ýyly Ramazan ayında üýlenет. Al Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem menen 8 ay gana jaşaýtdagy Hicranın 4-nji ýyly Rabbiul Ahir ayında qaza bolat. Zaynab radhiyallahu anha jana Hadija radhiyallahu anha Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellemden özüne murun qaza bolgan ayaldarынан bolgan. Kalgan ayaldarynyň bary andan keyin qaza boluşgan. Zaynab radhiyallahu anha kedegen bagaldarga martyk menen sadaka taratar ele. Oşol üçin any kembagaldardyň enesi dep islamga çeýin ele ataşar ele. Al qaza bolgandan keyin Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem Ummu Salama radhiyallahu anhaga üýlenet. Ummu Salama radhiyallahu anha Al Abu Umayyanyň kızı bolgan,
algaçal özünün tuğanı Abu Salama radiyallahu anhu degen at menen belgili bolgon Abdullah ibni Abdul Asadga turmuşka çıgat. Bul uy bile İslamdy başynda ele kabul alışatdagy Qurayşitlerden qoğuntuğundan qaçışıp Efiopiyaga barışat. Oşol jakta törülgön balasyna alar Salama dep at koyuşat. Bul uy bile Efiopiyadan qaytışıp Medinaga gelişi turaly okuya murunku bölüktörde aytylgan. Medinada Salama radiyallahu anha ikinci balany Umar'da jana iki kızın Durrany jana Zaynap'dy töreyt. Abu Salama radiyallahu anhu İslamdy 11-nji bolup kabul algan. Al Badr jana Uhud soguşlarynda gatnaşgan. Uhud soguşunda al köpke çeyin ayıkbagan katu jarakat alat. Hicranın 4-nji ýyly Safar ayında Allah'tın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem anı saparga, Allah joluna jönötet. Andan qaytgandan keyin eski jaraty gozgolatda Hicranın 4-nji ýyly 8-nji Jumadul Ahir ayında köz yumat. Salama radiyallahu anha al wagta qoş boylu ele, al balasyn güýösi ölgönden keyin töreyt. Şariat boýunça jesir ayal qayradan güýöge çyguga bolboý turgan wagt bolat. Oşol wagtsy bütkenden keyin Hazreti Abu Bakr radiyallahu anhu aga güýöge çygusun sunuş kılat. Birok al makul bolboýt. Keyin Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem aga turmuşka çygusun surap sunuş kıldele, al aga mınday dep jogap beret. O Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem, menin baldarım bar, jana men kızgançakmın. Andan tışkara menin tuğandarımdın bari Mekke'de, men ikinci nikege turuğa ruhsat alışım gerek. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem agamınday deydi. Senin baldarına Allah özü kam göröt da, özü seni kızganıştan kutkarat jana, senin tuğandarыңdın hiç kimisi menin sunuşma karşı çıkpaydı. Oşondan keyin Salama özünün oğlu Salamga juçu bolup, anı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemga güýöge berüsün ötünöt. Oşentu al Hicranın 4-nji ýyly Şawwal ayında turmuşka çygat. Salama radiyallahu anha, men Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellemden eger oğur awalga duşar bolgan adam, o Allah, meni oğur ahvaldan çyguga jardam ber jana, anın oruna jakşı ahval ber dep dua kılsa, anda Allah anın duasyn kabul kılat degenin ukkan elem. Men bul duany Abu Salam radiyallahu anhu ölgönden beri aytıp gelem. Birok Allah maga Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellemde güýö kılıp bergenge çeyin Abu Salam radiyallahu anhudan jakşı güýö bolat dep elestete da alçy emesmin. Ayşa radiyallahu anha aytganday, Salama radiyallahu anha sululugy menen daňky çykkan ele. Bir jolu men any görüp kalıp, anın men okup jürgönden da suluu ekendigine güwe bolgam. Men bul turaly Hafsaga aytsam al, menin oýumça al, el aytyp jürgönдөй dele ança suluu emes dep koydu. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem bardyk ayaldarynyň eň akyrkysy bolup Salama radiyallahu anha ölet. Bul Hicranın 59-njy 62-nji ýyly 84 ýaşynda paýgambarçylykdan 9 ýyl murda tuğulgan dep esepdesek bolat. Murda aytyp ötkönдөй Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem aga Zaynap binti Huzayma radiyallahu anhanın ölümünden keyin üýlengen. Oşonduktan Salama radiyallahu anha anın üýüne gelip girgen. Bul jerden al jargylçak kiçine gazan jana çöpe kumarada biraz arpa tabat. Al arpany jargylçaka talkan kılıp tartıp, aga biraz may goşup tamak kılıp, Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellemga üýlenişken birinci günü beret. Zaynab binti Jahsh radiyallahu anha. Al Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'den tuğan ele. Algaç Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem anı özünün bagyp algan balası Zayd ibni Haris radiyallahu anhuga güýöge beret. Al ashabta aytylganday Zayd radiyallahu anhu anı menen ajraşgandan keyin Allah'tan buyrugy menen aga Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem üýlenöt. Bul Hicranın 5-nji ýyly bolgan. Oşonda Zaynab radiyallahu anha paýgambarçylykka çeyin 17 ýyl murun törelgen bolsa 35 ýaşdele. Al Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'den başka ayaldarın alardın tuğandары güýöge berişken bolsa, anı Allah'tan özünün buyrugy menen Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'ga çykkanna sıymyktanar ele. Zayd radiyallahu anhu anı menen ajraşgandan keyin şariat boýunça gaýra güýöge çykkanga bolboý turgan möhnöti bütkenden keyin
Allah'tın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem ağa turmuşka çıgusun sunuş edet. Al, men özümdün Allah menen geňeşmeýinçe eş nerse dep jogap bere albaýym dep jogap beret. Anan al gosul alıp 2 reket namaz okup dua kılat. O Allah, Paýgambarybız maga güýege çygymdy ötünüp jatat. Eger men oşol symyka tatykdy bolsam, anda men aga turmuşka çıgar. Allah anyň duasyny kabul kılıp, Allah'tın elçisi sallallahu aleyhi ve sellemga belgili ayatda düşüret. Anan al süýünüç kabar menen Zaynapka kişi jiberet. Any ugup al, Allah'a sajda kılıp, razyçylygyny bildiret. Allah'tın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem şariat talap kılganday, çoň üýlenүү toyun ötküret. Koy soyulup nan menen konoktorga berilet. Top-topu menen elder gelişip bardygy toygonça jeşet. Zaynap radiyallahu anha Allah joluna karajatyn gorotuda uşunçalyk martele. Al öz golu menen akça iştep tapkanynyň jarmyň gaýra sadaka gatary taratar ele. Al jönünde Allah'tın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem mınday degen: men ölgönden keyin ayaldarymdan eň birinçi bolup koldory uzuny tosup alat. Bardyk ayaldary kadimkele koldorunun uzundugu turaly söz bolup jatat dep düşünüşip, koldorun tayak arkaly çenep girişet. Savda radiyallahu anhanyň koldory barынан uzun bolup çygat. Zaynap radiyallahu anha ölgönden keyin gana alar Allah'tın elçisi sallallahu aleyhi ve sellemden aýtgandarynyň manisine düşünüşet. Zaynap radiyallahu anha nafil orodalarda da göp tutar ele. Al hijranyň 20-njy ýyly 55 ýaş guragynda düýneden gaýtat. Anın janazasyn Umar radiyallahu anhu okuyt. Juwayriya binti Haris ibni Abi Zirar. Juwayriya radiyallahu anha Banul Mustalik urusynyň başçysynyň gyzy jana Musafi ibni Safwandyň aýaly bolgan. Al Muraysa soguşundan keyin musulmanlardan koluna düşkön tutkunlardan arasında galatdagy Sabit ibni Qays radiyallahu anhu'nun ölüşüne teşiri bolup bölünet. Al Juwayriya radiyallahu anhaga aga 360 gümüş akça tölep kutulusun sunuş kılat. Al Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'ga gelip mınday deyt. O Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem, men bizden urunun başçısı Haris'tin kızımın jana menin tariximdi jakşı bilesin. Sabit talap kılgan akça mende jok. Oşonluktan men senden jardam surap geldim. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem al üçün akçasyny tölep kutkarıp aluga makul boldu da boşongondan keyin özüne turmuşka çygusun sunuş kıldı. Juwayriya radiyallahu anha anın sunuşun kuwanyw menen kabul aldı da aga hijranyň 5-nji ýyly turmuşka çykdy. Bulardan toyu bolup ötkenden keyin musulmandar Banul Mustalik Juwayriyanyň urulaşdary ana şol urusundagy tutkundardyň baryn başgaça aýtkanda 100-ge jakyn üý bileni boşatýar. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem menem tuğan bolu bakçısına eýe bolgan uru dep aýtışdy. Alar kulçulukta bolusu mümkün emes. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'den ar bir üýlenüsü uşunday asıl maksatlarda goştap jürgen. Juwayriya radiyallahu anha süýkümdü bolup tatynaka sırt kelbetine eýele. Tutkunga düşürden 3 gün burun düşünde Medina tarapdan paýda bolup, anın tizesine gelip düşkön aýdy göret. Al tutkunga düşүү menen mende düşüm iş yüzüne aşar degen ümit paýda boldu deyt. Al Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'ga turmuşka çıkkanda 20 ýaşda ele. Al hijranyň 50-nji ýyly Rabiul Awwal aýynda 65 ýaşynda düýneden gaýtat. Ummu Habiba radiyallahu anha. Al Abu Sufyanyň gyzy ele. Birinci jolu al güýüge Mekke'de Ubaydullah ibni Jahşga turmuşka çygat. Bul erde ayal İslamdy kabul algandan keyin Qurayşitlerden kugundygynan gaçyp Efiopiýaga göçet. Bir jolu al düşünde özünün güýösün türü suwuk jana jagynsyz türde göret. Ertesi al güýösü hristiýandarga ötüp ketkendigin bilet. Birok Ummu Habiba radiyallahu anha musulman boýdan galatdagy güýösünden getet. Emi al kuguntukda japadan jalgyz galdy. Birok biraz wagtdan keyin Allah Taala anın jogotusynyň ordun tolturdu. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem Abraha degen ayalda juuçy kılıp jübergen Negus arkaly aga güýöge çyguga sunuş kılat. Negus üýlenүү toy saltanatynda Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem öküli bolotda özünün atynan Ummu Habiba radiyallahu anhaga 400 altın tıyın jana başka bileklerde sep katary beret. Oşonda ele al toyga gatışkandarda gonoktop altın tıyındardy taratat.
Giyin Sebe jana başka belekleri bilen Negus anı Medinaga jönötöt. Bul toydu Hicranın 7-nji ýyly, anda anın atası dagy musulman bol ele gele. Oşol 7-nji ýyly ötközüşkön. Ummu Habiba radhiyallahu anha Hicranın 44-nji ýyly ölgün boluşy gerek. Safiya radhiyallahu anha al Musa sallallahu aleyhi ve sellem paygambardan inisi, Harun sallallahu aleyhi ve sellem'den tukumundan bolgon Huyayya'nın kızı ele. Anın birinci güyösü Salam ibni Mişkan bolgon ele. Anan al Kinan ibni Abu Hukkayqa güyöge çıgat. Haybarga bolgon jürüşde Kinan öldürülötde Safiya musulmanlarga tutkunga düşöt. Dihya kalbi radiyallahu anhu özüne kızmatçı ayal suragan ele. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem ağa Safiyany beret. Oşonda başka sahvalar Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'ga mınday dep gaýrylışdy. O Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem, Banu Nazir jana Banu Qurayza oşol gezde Medinada jaşagan jööttörдүн urulary. Muna oşol urular jööttörдүн başçysynyň kızı kızmatçy bolup iştep jatat dewza boluşat. Biz saga any özüňe ayaldy kalyşyňdy sunuş kılabys. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem anı Dihya radiyallahu anhudan kalıngın tölüp satıp aldı da Safiya radiyallahu anhaga aýtdy. Emi sen erkindikdesin. Kalasaň öz uruňa barsaň bolat. Je bolbosa maga ayal bolsaň da bolat. Ayal men jööt kezdele seni menen boluny kalaçölem. Emi musulman bolgondan keyin seni kantyp taştamak elem dedi. Balkim bul aydın bir bölügü olup tizesine düşkönün görgön tüşüne baylanışlı bolsa gerek. Bul tüş turalu al, Kinan gaýtkanda al anı katu jaqa çapkandyktan gözünün asty gögörüp da kalgan. Alaga balkim sen Medinanın başçysynyň aýaly bolgun gelip jürbösün deyt. Safiya radhiyallahu anha men Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'ga güýöge çykanda 17 ýaşda elem deyt. Bir günden keyin jürüşden gaýtkandan keyin al Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'den aýal ele. Geyinki günü erteň menen Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem özünün sahawalaryna argem özü menen goşa tamak aşlaryny alyp gelsin dep aýtat. Alar özleri menen goşa kurmalardy, bıştak, maýy jana başga tamaktardy alyp gelişip, uzun dastorkon salyşyp, tegeregine olturuşup, çoğu tamaktanışat. Bul bolsa şariat boýunça nikah kıygandan keyin berile turgan toy tamak ele. Safiya radhiyallahu anha Hicranın 50-nji ýyly Ramazan ayında 60 ýaş guragynda düýne menen goştaşat. Maymuna radhiyallahu anha al Haris ibni Hazm'dan kız ele. Anın öz aty Barra ele. Giyin Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem ağa jaňy Maymuna degen atty goýat. Anın birinci güýösü Abu Rahm ibni Abdulluza bolgan. Başka malumatlarda al momundardyň nenesi bolgonga çeyin 2 jolu güýöge çykkan dep da gaýtışat. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem ağa Hicranın 7-nji ýyly Zulqada aýynda Sarifada öýlengende al jesir galganyna az ele wagt bolgan ele. Sarifa bul Mekkege umraga baratgan jolda orun algan aýyl ele. Al Maymuna radhiyallahu anha menen umranın şartlaryny atgaryp bütgönden keyin birge jaşosun ulantmak ele. Birok Quraşitler anı Mekkege girgizbey goýuşgandykdan Medinaga gaýra gaýtyp gele jatkanda Sarifadan koşu ala getet. Al Hicranın 51-nji ýyly 81 ýaşynda gaýtyş bolup, söýgü oşol ele Sarifaga goýulat. Taň galyşdy dal gelişkendik bul jerde Sarifada al Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'den sapardagy uçurunda turmuşga çygat. Oşol ele jerde al any menen sapardan gaýtyp gele jatgan uçurunda birge jaşosun başlaşat. Emi oşol ele jerde gezektegi saparynda kaza bolup, söýgü dagy oşol ele jerge goýulat. Ayşa radhiyallahu anha mınday deyt. Maymuna öte Hudaýdan gorkun aýal ele. Al Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'den aýaldarynan özünün tuğandaryna göwrek kam görgenderden ele. Yazid ibni Asam radhiyallahu anhu mınday deyt. Ana biz namaz okup jatkanyn je öý gozmatynda görörelek. Al hiç nese kılbay oturganda tişin miswak menen tazalap olturar ele. Al Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem öýlengen akyrky aýal ele. Oşonday bolsa da gebir hadisçiler Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem arkaly tüzülgen dagy birje 2 nikah gelişimin aýdyp jürüşet.
Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'den baldары. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'den 3 oğlu jana 4 kızı bolgan. İbrahim radıyallahu anhudan başkasından bari Hadija radıyallahu anhadan ile. Kasım radıyallahu anhu paygambarçılıkka çeyin törülgön birinci balası. Al 2 yaşında ile göz jumgan. Abdullah radıyallahu anhu paygambarçılık baştalgandan keyin törülgön ikinci balası. Anı oşunda ile Tayyip radıyallahu anhu jana Tahir radıyallahu anhu dep daga taşkan. Al Kasım radıyallahu anhu siyaqtı ile bala gezinde ile dünyödön qaytkan. Abdullah radıyallahu anhu dünyödön qaytkanda Kurayşitler kuvanışıp mınday deşken: Muhammad'dan oğlu jok, andan tukum kalbayt, anın atı anı menen koş ölet. Oşonda Allah Taala Kafsar sürösün düşüröt. Haqiqatda biz saga Kafsardy tartuu kıldık. Emi egenge sıyınıp namaz okup jana kurmandyk kıl. Çındygynda seni jok görgön özü jok bolot. Kafsar sürösü 1-3 ayatlar. Bugünkü günde 1300 yıl ötkenden keyin milyon dogan elder Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem menen süyü jana berilgendik menen baylanışı bar ekendigine sıymıktanışat. İbrahim radıyallahu anhu Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'den hicranın 8. yılı Medina'da törülgön 3. oğlu jana akırkı balası. Anın enesi Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'den küngü Maria ile. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem 7. günü balanın törölüşüne arnap toy ötkörüp 2 koy soydu. Balanın başındagı çaçın Abu Hind Bayyazi radıyallahu anhu alat. Çaçının salmağına barabar kümüştü sadaka katarı beret. Çaştı bolsa jerge gömüşöt. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem mınday deyt: Men oğlumdun atın özümdün babam İbrahim aleyhissalamdın urmatına koyom. Birok bul balasıdagı hicranın 10. yılı 10. Rabiul Avalda 18 ay kuragında gana dünyödön qaytat. Oşondo Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem mınday deyt: Çındygynda anın beişte süt emeri var. Zaynab radıyallahu anha. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem birinci yolu üylöngöndön 5 yıldan keyin 30 yaşında törülgön en ulu kızı ele. Al İslam'da kabul alıp özünün bölösü Abul As ibni Rabiyaga turmuşka çıgat. Al Medinaga göçüp gelişi jana Kurayşitler arkılı jaradar bolgondugu tuuralı okuya murunku bölüktörde aytılgan. Al oşol algan jaratынан köpkö kıynalıp жүрüp hicranın 8. yılı göz jumdu. Giyin anın güyösü dağı İslam'da kabul alıp ağa Medina'dan koşulat. Zaynab radıyallahu anha Ali radıyallahu anhu attı oğul jana Umama attı kız töröйт. Ali radıyallahu anhu Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem tiriu gezindele dünyödön qaytat. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem töö minip saltanat tuturdu. Mekke'ge girip bara jatkanda anı menen goşo töö üstünde oşol Ali radıyallahu anhu olturgan ele. Biz hadislerden Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem sajda kılıp jatkanda anın jonuna minip olturgan kiçinekey kız tuuralı köp okuyubuz. Oşol kız Zaynab'tın kızı Umama ile. Umama Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem dünyödön qaytkandan keyin dağı köp yıl jaşayt. Ali ibni Abu Talib radıyallahu anhu birinci ayalı Fatima radıyallahu anha dünyödön qaytkandan keyin Umama radıyallahu anhaga üylöngön. Fatima radıyallahu anha ölөр aldında uşunday gerez kaltırganını aytışat. Umama radıyallahu anhanın Ali'den baldары bolgan emes. Al ölgöndön keyin Umama radıyallahu anha Mugira ibni Naufalga turmuşka çıgattagı Yahya attı uuldu bolot. Zaynab radıyallahu anha hicranın 50. yılı dünyödön qaytat. Ruqayya radıyallahu anha. Al Zaynab radıyallahu anhadan 3 yıldan keyin Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem 33 yaşka çıkkanda törülöt. Al Paygambarı sallallahu aleyhi ve sellem'den atalaş agası Abu Lahab'tın balası Utbaga turmuşka çıgat. Birogalar çoğu jaşaşkan jok. Antken oşol mezgilde Allah Taala Tabbat sürösün düşüröt. Abu Lahab baldары Utba jana Utaybany özüne çakırıp alıp mınday deyt: Siler ekөңürteň Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem'nin kızları menen ajraşmayın, men silerden yüzüňördi görgümde gelbeyt. Oşenti olar ayaldары menen ajraşıp tınışat. Giyin Mekke kulagandan keyin
Utba İslam'da kabul alat. Alemi Rukaya radhiyallahu anha ajrashgandan keyin Usman radhiyallahu anhuga turmushga chiqatda Efiopiyaga göçü qaçışat. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem sahvalarına Allah'tan Medinaga göçkөнгө öküm götüp jatam dep aytkan günden baştap alar akırındık menen göçünü baştaştı. Usman radhiyallahu anhu Rukaya radhiyallahu anhalardagı Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'den murun ele Medinaga göçüşöt. Badr soğuşunun uçurunda Rukaya radhiyallahu anha katu orup kalat. Oşol oru ölümünün sebepçisi bolat. Oşonduktan Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem Usman radhiyallahu anhudan aga kam görüşün ötünöt. Jeňiş turalı kabar Medinaga kaçan elder Rukaya radhiyallahu anhanın sögün jerge koyup kele jatkanda gelet. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem anın sögünün jerge koyuluşuna katış algan jok. Efiopiýada Rukaya radhiyallahu anha Abdullah radhiyallahu anhu attu uul töröýt. Al enesinden keyin Hicranın 4-nji ýyly 6 ýaşynda göz jumat. Ummu Kulsum radhiyallahu anha Ummu Kulsum radhiyallahu anha Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'den 3-nji gyzy. Al Abu Lahab'dan oğlu Utaybaga turmuşga çykkan ele. Birok Tabbat süresi düşkenden keyin Utayba anı menen ajraşgandan keyin alar çoğu jaşaşgan da jok. Ajraşgandan keyin Utayba Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'ge gelip oroy mamile kılıp süýleşet. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a kayrılıbaga kargış aytat. O Allah, özüňdün döwetleriňden birinji berip anı jazala. İslamdy kabul albagan Abu Talib anın kargışынан korkup Utaybaga mınday diýdi: Sen emi kutula albaýsyň. Bir jolu Utayba Abu Lahab'dan Siriyaga bara jatkan gerbenin goştop jönöýt. Özünün ıymansız ekendigine garabastan Abu Lahab özünün kişilerine mınday diýdi: Men Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem'den gargışынан korkum. Siler menin balama göz salıp jürgülö. Alar arstandar jaşagan jerge toktoşup, oşol jerde saluga toora gelet. Bardygy buyumdарын çoğu bir jerge goýuşatda Utayba anın eň üstünden orun alat. Kalgandar anı tegerete es algany jatışat. Tün içinde gelgen arstan buyumdardy tegerete jatkan adamların üstünden ötüp Utaybaga jetet. Utayba açuu gıyqırat. Birok ekinci gıyqırıkka jetkizbey arstan anın başyn julup alat. Hiç kaçan Allah'a jakyn adamlarga oroy mamile kılıp alardy şıldyňdogy bolboýt. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem mınday diýdi: Allah Taala aytat: Kim maga jakyn adamlarga düşmanlyk kılsa, men alarga soguş jarýalaýym. Rukaya radhiyallahu anha düýneden gaýtgandan keyin Ummu Kulsum radhiyallahu anha Usman radhiyallahu anhuga Hicranın 3-nji ýyly Rabbiul Awwal aýynda turmuşga çygat. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem mınday diýdi: Men Ummu Kulsumdu Usman'a Allah'tan buyruğu menen güýöge berdim. Al Hicranın 9-njy ýyly Şaban aýynda artынан bala galtyrbastan düýneden gaýtat. Al ölgönden keyin Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem mınday dep aýtkanyny aýtışat: Eger menin 100 gyzym bolsa, alar birinin artынан biri ölse da baryn teň Usman'a bermekmen. Fatima radhiyallahu anha Fatima radhiyallahu anha Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'den 4-nji jana eň kiçik gyzy. 5-degi aýaldardyň hanyşasy. Paýgambarçylykdyň 1-nji ýyly al 41 ýaşynda törelet. Fatima degen at korgolgon, otton korgolgon, kaytarılgan, saktalgan, başkaça aytkanda otton saktalgan degen manide. Allah arkылуу berilgen dep aytylat. Al Ali radhiyallahu anhuga Hicranın 2-nji ýyly turmuşga çygat. Birok alar çoğu 7,5 aydan keyin gana jaşay baştaşat. Oşonda al 15, al emi Ali radhiyallahu anhu 21 ýaşda ele. Fatima radhiyallahu anha Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'den eň süýükli gyzy ele. Kaçan al saparga jönögöndö Fatima radhiyallahu anha eň akyrky bolup koştoşup, al emi al üýge gaýtkanda daima birinçi bolup tosup alar ele. Kaçan Ali radhiyallahu anhu Abu Jahil'din kızına üýlenүүnü çeçkende Fatima radhiyallahu anha ötö tereň gapy bolatda bul tuuraly Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem gaýtat. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem Ali'ge mınday diýdi: Fatima menin bir bölükçöm. Kim any tarıntsa meni tarıntgan bolat.
Ali radiyallahu anhu Fatima tiriw gezinde ekinci ayal aluny oylagonda da taştayt. Al ölgönden giyin murunqu betterde aytylganday anın jeni Umama radiyallahu anhaga üýlenöt. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem dünýeden gaýtgandan giyin 6 aydan giyin Fatima orup kaldy. Al özünün kızmatçı ayalyna men junup alayyn, maga suwjylytçy dedi. Al junup tazalanyp giyimin gotordy. Anan al töşegin bölmönün ortasına koyularyn ötündü. Al yüzün kıvılany garatyp, oň golun oň jagyna goýup jatdy da, "Emi men ölüm" dedi. Oşentip al bul dünýeden gaýtdy. Allah'tan elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'den tukumu Allah'tan kalosy menen Fatima radiyallahu anhanın urpaktary menen ulanmakçy. Anın 3 uulu jana 3 kızı bolgan. Hasan jana Huseyn üýlengenden giyin 2-nji jana 3-nji ýyldary törelişet. Muhassan radiyallahu anhu 3-nji balasy hijranın 4-nji ýyly törelip, bala gezindele dünýeden gaýtat. Ruqayya radiyallahu anha anın 1-nji kızı nariste gezindele çarçap kalgan. Oşonduktan al tarıqta az eskerilet. Anın 2-nji kızı Ummu Kulsum radiyallahu anha Umar radiyallahu anhuga turmuşga çygyp, aga uulu Zayd radiyallahu anhuny jana kızı Ruqayya radiyallahu anhany törep beret. Umar radiyallahu anhu dünýeden gaýtgandan giyin al Aun ibni Jafar radiyallahu anhuga turmuşga çygat. Birok balaly bolgan emes. Al gaýradan jesir galatda aga Aun'dun inesi Muhammad ibni Jafar radiyallahu anhum üýlenет. Andan bir gızdu bolat, birok al nariste gezinen ele çarçap kalat. Muhammad radiyallahu anhudan da al jesir galat. Emi al 3-nji bir tuğany Abdullah ibni Jafar radiyallahu anhuga turmuşga çygat. Alardan bala jok. Oşentip al Abdullah radiyallahu anhunyň aýaly boýdan göz jumat. Oşol ele günü uulu Zayd radiyallahu anhu da dünýeden gaýtat. Ekönün söktörün mürzöge bir alıp barşat. Abdullah, Aun, jana Muhammad turalı Jafar'dın uğullary gatary jana Ali radiyallahu anhumdun jeýenderi gatary 6-njy bölümde söz kılgan elek. Zaynab radiyallahu anha Fatima radiyallahu anhanyň 3-nji kızı. Abdullah ibni Jafar radiyallahu anhuga turmuşga çygyp, andan Abdullah jana Aun atly uğullardy töröýt. Zaynab radiyallahu anha dünýeden gaýtgandan giyin Abdullah anın ejesi Ummu Kulsum radiyallahu anhaga üýlenет. Ali radiyallahu anhu Fatima radiyallahu anha ölgönden giyinki ayaldarынан köp balaly bolgan. Anın 32 balasy bolgan dep aýtylat. 16 uul, 16 kız. Hasan radiyallahu anhunyň 15 uulu jana 8 kızı bolgan. Alemi Huseyn radiyallahu anhunyň bolsa 6 uul jana 3 kızdın atasy bolgan.